Salam aleyküm, men Döwran Habarsız galma öpleşiginiň 88-nji bölümine hoş geldiňiz. 88-nji bölüm gödüňizde eýlem. 88 edek men siziň garşyňyzda, sizem men garşymyzda başyndan bäri biz bilen bilejek gelen dostlarymyzyň media timi adyndan tüýsürüňizden sag bolsun aýtdy. Kliplarymyzda Jelile başlaýat, döden okmy. Aydymyň manisine ora klipi dikliğine çalaca süýnüripdirler. Bulan klipe häsiýet beripdir, gaty gowolupdyr. Ýöne ýeki jöýüň aýtýan ýerine birazjyk bir zatlar kemmiýa başga kadr bolan bolsa gowolanyp gadyp pikir etdi. İnni klipimizde ýaşaýdym çymyz mukam Mehmet Şarif'dan bagtly bol. Bagtly bolsaň bolýa, sen bagtyň men bagtym, göresim gelýär, seni ýatlan bagtym. Bagtly bolsaň bolýa, sen bagtyň men bagtym, göresim gelýär, seni ýatlan bagtym. Türkmenistanymyň gözelligini görkezýän kiçiräjik rolik ýükläpdirler. Şular ýaly video görsen öýüg desin beli. Mekan Bayca çıktım akşam. Aydym golca bolupdyr. Klipim erebetde arkadan geçen maşinlar azıcık kadırıp olupdyr mene. Gezdim dostlarken gezdim, söýgüými aýtman gezdim, gije ýatman tedana, aýdymy özüm düzdüm. Gezdim dostlarken gezdim, söýgüými aýtman gezdim, gije ýatman tedana, aýdymy özüm düzdüm. Gije ýatman Dostlar Sehot Kasimfam täze aydym çıkarıpdyr Huliganka Kudryashka. Yani gara bolju küdürgüy. Huliganka ty moja moja, miłая кудряшка, ты моя моя, нежная кудряшка, лишь с тобою, детка, я спокоен, запретный Kera Fit ve Pajumayev unutmarım. Yöne gece guluylaştığı yaralı yürekler tin mehrine. Mehri Pirulyeva konsertdan klip bilezik. Bulaydım himmemizin göwnümde atça. Maral Durduýewadanam konsert klip söý. Yeni örtädelik Ahmet Atajanowdan Canly sesi. Garyplykda kömül çağım, köp bolly sinamda dağım, ter açylan täze bağım, gülşenli seyranım galdy, ter açylan täze bağım, gülşenli seyranım galdy. Dostlar inni geldik yanvar ayının iň bet
klip saylowynyň jemine 5200-den köp adam ses berip 55 göterim bilen Sehotçy May Fit Farhad Öraýew ýogyny klipi eýol berekella olanlar durmak ýok diňe öňe. Dostlar, yeni bir täzeligim, yeni bir habarym, ýakynda nesip bolsa täze bir gepleşik açýas. Top klipler, top aýdymlar öň her ýyl etýärdik, indi her aýda. Bu gepleşik açmamyza sebäp bolan esasan aýdymçylarymyz, bagşylarymyzyň haýyşdy. Bilensiz, biz adalatly etýär, indiden beýlek 50% sizin saýlawyňyz, 50% media tematoporunyň saýlawy her aýda ýakynda nesip bolsun. MP3 şagajyklarymyza hip hop dünýäsi bilen başlaýar. Citizen Fit zaman kepleri. Elne sen nerede? Kararım tutanak. Gecele okuýar ergin turýar nerden? Gözleme hiç zat. Hakyky görnen ok. Dünýä sensiz eve dasla. Tahammy ýok. Seyretdim gözüme kalın gepledi. Taripleman alham yetmedi. Yetmeden bilýän bize bir ömür. Gözler kör bolsa düşlerde görüm. Gözler görýär. Avadan Halmedova näçe edek aýdymynyň remixini hödürläpdir. S-Beater'dan täze aýdym dar. Tutuştan sıkanada tutuştan sıkanada Dostlar, soňky döwür tesirleri yeni ünsür, yani o içinde 2-3 tane dostumuz hemme aýdymlar oğurluk diýip ýazýanlar ba. Oğurluklar amma oğurluk değil, aftersklar amma ol aftersk aýdym çykarýanlar azap etýär. Hemmez oğurluk diýmeň ýalňyş bolar. YouTube täzeliklerine gelemizde şu 4-nji gün nesip bolsa online gepleşigi paýlaşar. Köp garaşdyňyz, bilýän ýöne garaşanyňyzy degýär, nesip bolsa ýakynda 4-nji gün garaş. Dostlar, araňyzda futbolu, sporty gowurýanlygyňda köpdür. Oglanyň 80-90% gowurýanlar gyýdlar ammadyr. Şo sebäpden size bir kanal maslahat etjek, şu ýerden geçip görüp bilersiňiz. Bahreyn'in al muharrak futbol toporunun yarım goroşçusu Ruslan Bengazov Türkmenistan'ın en gymmat bahaly futbolçusy diýip saýlandy. Bu barada Transfer Market nemis portalyna habar berdi. 29 ýaşly futbolçy transfer bazarynda 500.000 euro möçberinde bahalanýar. Merkezi Aziýanyň en gymmat futbolçylarynyň Bu bölümde köňlü riýatlar şakajagyny kakeli, toylu, nuraliflere bagşlasyn melýär. Yatan yerleri, ýagty bolsun, jaýlary jennetden bolsun. Netmelimin, netmeleri dillensin bugün toyun. Yitti alaç bilmin men, nedirinden oğlanlığı bu uşki bilse, bu seyge, bu seyge, bu seyge bugün kim yanmalı? Bu duyga, bu duyga. Yeni bir aýdymy azagly. Sebäbi bu aýdym bilen kakeli toylugyny has ulu auditoriýa tanady, dinläli. Lakattım min yara, emma galy
bilen o ola dağlı duşuşmak bolan ola dağlı. Ananmasın ilen sonra meni oyunun dermin şunun koymaz ara meni. Ananmasın ilen sonra meni oyunun dermin şunun koymaz ara meni. Dediler dostuma gülün gora meni başka gül suymak bolana mana. Sponsor düğmecüğüne täze goşulan dostlarımız Nega, Ivan Ivanov, Nur Muhammed Uralov, Aksapar Begmenov, Guonç Dövlet Muradov, Murad Desanov, Talantiş, Gırmızı Hatamova, Rahman Mendes, Bvorsa, Atacan Saparov yöne kaytama hemmeňize minnettar. Geldiğini en kızıklı şakacıklarımızın biri tesvirleri okuma şakacığımızda. Geçenki bölümde bir tesvir yazıp bayrak kazanan dostumuz Gülruh urra men varınız deyiptir. Bize Mediatamadan yazıp bilersin berekellah. Goşku yazıp ikinci bayrağın eyesi olan dostumuz Şöhrat Dövranov. Käbämecem köp bolanır azarım. Görüğü azap çeken olsan bağışla. Bilmezlikten ya bolgursuz gahardan käte göwnüň yıkan bolsam bağışla. Yüreğimde, hyalımda, düşümde, küýse yarın seni madan gaşımda, ışk keseri urup juwan ýaşymda birdem ýatdan çykan bolsa bağışla. Dünya gelip ilki gerek bolan sen. Sen mukaddes bolan sen. Käteler ağlaşıp ýyda dolansam, eger müýlü bolan bolsam bağışla. Bize Instagram'dan yazıp bilersin. Şipuçka şeýle dipdir. Salam dostlar, ähliňize hemmeňize gyşyň soňky aýynyň gelmegi bilen gutlaýan. Gyş gutorup ýaz çaltyrak gelsin, hemmeňiziň ýürekleriňize ýylylyk ornasyn. Sowukluklar eresin, öýkü kine bolmasyn, hemmeňize udaçy. Dan şeýle dipdir. Nazir Habibowy görüp ennamym tikenekledi. Ali Çelik şeýle dipdir. Bolayım zok birinci, bolmors ikinci, asla bolmors üçüncü yeri barla bolsak golya 13. Mediatama işinizde üstünlük hemmeňiň jaýyna sağ ol. Cennet Orazova şeýle dipdir. Mediatama görüýä süýşüp hana döwran diýişip, gülüp ýylgyryp degişip täzeliklerden habardar bolşup. Cennet Orazova aktiv gatnaşýar, dama gol tesirler ýa berekellah. Ýazgul Işangulywa şeýle dipdir. Muştaklar beladagy. Tügeleme hökman şeýle bolun diýipdir. Hökman şeýle bolun. Gezegenler şeýle diýipdir. Dünýäde puluň bolsa geljek gyýlar köp. Ýöne esasy sen guru çörek iýýän wagtyň sana suw dotjak gyýs tapmaly. Dostlar, şeýleliklen bölümüň soňuna geldik. Iň esasat aktiw bolun. Ondan esasat özüňize gol jeteredin. Hoş. Sağ olun. Salam aleyküm. Men Dövran. Näme bir enerji gelmedim lan ya. Näme vallahi. Oyanan jigin. 108-nji bölüm eýýäm. Gödüňiz birden biri bolanra. Bilýär şo şeýdin başlamaly dogry bolun. Aýak set diýilem pozda. Açmadyňmy? Dawata da jaňa. Näme şunu beýtýäni? Çıkan üstünde aksat yok, arka fonuna gidiyor. Näme diýdim men? Täze gepleşik top klipler we top haýdylar. Ayda bir gede gidiyortuk indi. Ayda bir gede gidiyoruz diýen. Bilýänsiňiz biz adaletli diýenmeýär, şol sapşeýär, şo taýam gitdi, dogrymy? Aldy her kim öz sapşeýasyň, diými? Hawa bolly karaç düşünürdik. Sitize.
City. S harf bilen okuya. Metset yani. Goýt ýapatsan ýa. 3 tane dostumuz Aydınlar oğurluk diye. Aydınlar hemmesine oğurluk diye. Diye. Yanlış olur. Düşünün kardeş diyecek adam. Düşündüm ben şolardan täzelik diýeň we sana uğradyň halasan alarsın, halamadın özüň alarsın. Şolardan täzelik diýersin. Men durdurdum mu çala Häme, şolny. Şıkırdama. Şipçika mı? Bu näme? Söz yok, näme diýeyim? Ali Çelik durdurdum. Alo, alo. Sağ ol Devran, sen aktivin ol. Baby, you're